Sen maňa wada berdiň. Garaşmagy. Garaşmadyň. Görüşmegi. Görüşmediň. Şeýdibem söýgü soňlanyny. Gam okşadyp göreçlere. Güýzler sary gussasyny ýaprak edip gaçyrdylar. Bagtymyň guşy öýdenim bilmän galym uçurdygym. Gyşlar sowuk tygy bilen gursagma sally talan. Ara aýralyk düşen soň habarsyz galym halymdan. Öwrüm sally ýollarymyza görüşmesin diýip pelek. Ödüm ağladım gördüm. Söýen ýene söýüp biler diýip men söýüp gözledim. Tapdirmi öň tapylmadyk. Gursagymda gussa bilen umyt galy ýapylmadyk. Sen hakdaky ýatlamalar kän bildirdi barlygyny. Ýetirip göz ýetirdim men sensiz dünýäň darlygyna. Sen maňa wada berdiň neçün ýerinde durmadyň. Garaşmadyň. Görüşmediň. Menem doýdurup durmadyň. Ya ýadyňdan çykypdymy? Ey men bagtymdyr öýdenim. Dünýede beýik söýgüni soňlap bar eken beýdibem.